Halk arasynda birnäçe wagtdan bäri rowaýat bolup gelýän Soltansöýün Baýkara diýen dessan hem Myraly hakynda bir rowaýat aýdylyp gelipdir. Emma bularynyň içinde ýaňky biziň halypalaryň aýtmagyna görä Baýkara diýen Soltansöýüniň kakasy ýaňky Baýkara diýen adam özi hem patyşa bolup ägirt bir güýçli hem öňdengörüji bir alym adam bolupdyr. Bir gije tagt üstünde ýatyp, düýş gördi. Şol düýşünde yşarat boldy, Eý, Baýkara, senden ýaňky bir perzent boljakdyr. Ol perzent orun tutar, şa bolar. Öz ornuňa şa bolmak üçin, eger perzent galdyrjak bolsaň, geljek on ýylyň dowamynda bir gurukly ýyldyz dogjakdyr. Şo gurukly ýyldyzy görüp, Öz mähremiňe ýakynlyk etmeseň, beýleki bolan perzentler, olar ýönekeý bolar. Emma şo wagt galan perzent seň orun tutar perzendiň bolup biler diýipdir. Şo halatdan soň ol Guruklyýyldyzy görmek üçin bir garawuly minara ýasap berip, ol minara beýikliginde çykaryp şo Guruklyýyldyzy görmek üçin saklap goýupdyr. Ýöne Ýaňky wagt geçmek bilen ýaňky bir ýyl şo gurukly ýyldyz doganda patyşaga hem, ýeke patyşaga habar berip bilmedi, bir çopana-da habar berdi. Çünki o çopanyň goýnuny böleni üçin ol sorag salyp goýbermän durka, bu syryny çopana habar berensoň, çopan muny goýberdi, öz mähremine ýakynlyk etdi. Derweze açmady. Derwezeban, Ýaňky patyşany biwagt öldürmek üçin geldiňmi? Emma men goýberip bilmen diýende, maňa-da gurukly ýyldyzy görenini aýtdy. Emma o halatda derwezeçem açyp, öz öýüne tarap gaýtdy. Üçünji patyşaga habar berdi. Patyşa-da öýüne bardy, emma Garagulam Özi hem menem boş galmaýyn diýip biýem bardy. Şeýlelikde dördüsindenem perzent galdy. Bir bir günde dünýaga indiler. Emma patyşaga Baýkaraga ikinji bir düýşünde yşarat boldy, Eý, Baýkara, senden bir özüňden däldir perzent, üç adamdan perzent özüňden başga galandyr diýdi. Emma ogluňa sargararsyň, haçanda ol perzentleri öz ýanyna çekip şalygy sürmese, oňa asudalyk patyşalyk sürdürmez diýip yşarat boldy. Şol düýşden soň patyşa öz ogluna hemme wesýetlerini aýtdy, hemme boljak çärelerini, geljekde özüniň halk içinden üç adamy tapyp aljakdygyny aýtdy. Olaryň biri gyzdyr, adyna Gülpam diýerler, ony hem özüne aýal edip almalydygyny aýtdy. Hemmesinden güýçlem birinji çopanyň ogly Gülpam boljakdygyny aýtdy. Şu halatda wagty kazasy ýetip bir gün Baýkara dünýeden geçdi. Emma şa ogly bolany üçin muny patyşalyga göterdiler. Ýaş hem bolsa, işi garry wezirlerden aşaklyk bile alyp bargynyň, bolmasa saňa hezil bermez diýen kakasynyň eden wesýetlerini Soltansöýün ýatdan çykarman, men halk welaýatlaryma belet boljak diýip bir ýönekeý adamyň sypatyna girip halk içine aýlanyp, Ýaňky özi bile dünýä inen ýaranlaryny tapmak üçin her bir çäreleri agtaryrdy. Ahyrynda Edilet diýen ýaňky iň soňky garawulyň ogluny özüne tapyp wezir edindi. Edilede-de bu syrlary yşarat etdi, Eý, Edilet, sen indi maňa baş wezir bolduň. Ýöne senden başga ýene bir oglan, bir gyz bolmaly. Ony nädip taparys? Eger halk içinden sen oňa kömek etmeseň bolmaz diýende, bular indi iki atly bolup halk içine aýlanyp başlady. Bularyň göwünlerine ylaýak rugsat, jogap bermese soraglaryna, onda mundan-a alym perzent bolup bilmez diýip, bular beýläk geçiberdi. Ahyrynda halk içinde tapman gel çöllerde bolmasyn diýip, çöle çykdylar Edilet bile Soltansöýün. Görseler, bir ýaş ýigit oglan özleri deňemik goýun bakyp ýörüpdir. A, goýun bakan, dokuzyň üçe ýetýämi? diýdi salamlaşykdan soň. Ary, dokuzyň üçe ýetýä, hutma-hut, serbe-serräkdir diýip, sakynyp durmady-da jogap berip, bi goýnuny bakyberdi. Edile-de pyşyrdap aýtdy Soltansöýün Baýkara, Şu näme diýenimi düşündiňmi, ýok? Dokuz aýky bakanyň üç aýky gyşyňa ýetýämi diýip soradym weli, saklanman jogap berdi, Şu bir alym sypat, gel şuny ýene bir soragdan geçireli, sen ýöne sesiňi çykarma diýdi-de, atdan düşüp han goýun çopan bärik gel diýip, goýun çopana tarap atyny idekläp ýöredi. Soltansöýün. Gelip goýun çopan Soltansöýün bilen salamlaşyp, elini aýyrdy-da Soltan Soltansöýün ädiginiň gonjuna sokulgy duran gamçysyny sograga-da, Çopanyň başyndaky şyrdagyny aýryp, deregine gamçyň sapy bilen kakdy. Sesini çykarmazdan. Emma, a çopanam dilini çykardy. Hawa, men näme diýýän, eý, Edilet diýdi. Onda Edilet aýtdy, men bilemok. Sen gamçyň sapy bile oň kellesine kakýaň, ol dilini çykarýar. Bilmeseň diýdi, başyňa bela näden ger diýip kakdym ony, iki barmak dilden ger diýip, bir dilini çykaryp dur. Adyň näme diýdi oly, adyma Myraly diýerler diýdi. Onda biz patyşanyň tarapyndan gelen ýasawullar, sen ertir patyşanyň bargähine bargyl, diýip, muny çagyryp, köşge çagyryp gaýtdylar. Şo taýda ertir çarykly çopan taýagy süýräp köşge gelende, Gel Myraly, diýip, muny beýleki garry wezirlerden ilerik geçirip, sag gapdalynda oturyp mundan patyşalyk barada maslahat sorap, Işi gutaransoň bar goýnuňy bakyber diýip, Ýene ugradyp goýberýär. Garry wezirler aýtdy, Eý, soltanym, sen bir aklyňdan azaşdyňmy? Bu çöl gezip ýören bir çarykly çopany bizi basgyladyp, ondan sowal soraýaň. Bu ne syrdyr? Onuň alymlygy beýik, sizden akyly köp, onuň üçin ony sizden ileri geçirýän diýdi. I, onda biz bir çopança-da ýokmy? Onda akylyňyzy barlap göräýiň şol çopan bile. Gel bir çopança bolmasaga patyşahy älem. Onda biziň bolmadygymyzdyr, şa köşgünde wezir bolup diýip, wezirler dawaga girende çyn bile ýalanyň arasy näçe günlük ýol, şony aýdyp beriň diýdi. Onda bize wagt ber patyşam diýdi. Size bar dört gün wagtdyr diýip, dört gün muňa möhlet berdi. Bular öýlerine gelip, kitap açyşyp, ynha, çyn welaýat, ynha, Hytaý. Ýalan şäher nirdekä diýip, bular şu iki aralygy kitapda gözläp, hiç ýerden tapman, ahyr bular çaklama urdy. Biri dört gün diýdi, biri on gün diýdi, biri üç gün diýdi. Şo taýda, Eý, oturyň bir topar muddalar, integem bileňzok diýdi. Şu göwnüňiz ýetmeýän Myrala, Çarykly çopana, size goýşum şu sowaly işikden gelende goýaýyn. Eger sakynaýsa-da gözüňiziň öňünde darasaýyn diýdi. Şo halatda Çarykly çopana bir ýasawul iberdi. Nowaýy taýagy süýräp, Essalawmaleýkim diýip Soltansöýün Baýkaranyň mejlisine girdi. Görse jem bolan wezirler ortasynda Soltansöýün Baýkara başy täçli oturypdyr. Gel Myraly, waleýkimmessalam, Muddalaryň söhbetinden köňüller endipdir diýdi. Muddalar diýip hiç zada düşünmeýän goh ediji galmagalçy ýanynyň ýaranlaryna aýtdygy. Gel Myraly muddalaryň söhbetinden köňüller endipdir diýdi. Ýagşylaryň söhbetinde işigem bir düýpdür diýip, köwşi iki tarapa sürdi-de, lapyr-lupur şo taýda oturyberdi. Eý Myraly seniň ornuň ol däl, bir şert aýtda meniň ýanyma geçgil diýende, Lepbeý diýip soltan Aly Şir Nowaýy ýerinden turdy. Çyn bile ýalanyň arasy näçe günlük ýol, şony aýt-da meniň ýanyma, sag gapdalyma geçgil diýende, baş barmagyny ýatyryp, dört barmagyny galdyrdy-da geçiberdi. Beýleki wezirler aýtdy, Biýä dört günlük diýdi-ow. Onda meniňki 40 günlük diýip dawa edýän aýtdy, her haýsy ona ýörýär. Onuň 40 günlük diýip aýtdy diýip, ýene bular galmagala girjek. Emma Soltansöýün Baýkara aýtdy, Oturyň bir topar muddalar, ýalan diýenem şäher bolarmy? Ynha çyn bile ýalanyň arasy. Gözüň bile görseň çyn, gulagyň bile eşitseň ýalan. Arasy dört barmak, şuny bilmän dört gün kitap açyşyp otyrsyňyz. Onsoň niçik munuň bilen akylyňyz deň boldy diýip, baş wezir edip Aly Şir Nowaýyny Nowaýyny ýanyna aldy. Indi Nowaýa-da bir sözüni goýdy, Indi meň kakamyň şu syrlary ýazyp gitdi, eý, Aly Şir Nowaýy. Indi bir gyz diýdi. Bu gyzy özüme mährem edip alar men. Muny niçiksi taparys? Halk içinden bu bir ejiz maşgala. Akylyny barlamak üçin lak atsaň, bu hem gelşiksiz. Eger her ýeten gyzyň kellesine gamçyň sapy bile beriberseňem, olam boljak däl, bir adalat iş däl. Bir ejiz maşgalany tapmak kyn. Muny nähili söz bilen, nähili çäre ederis diýende, Aly Şirnowaýy bir oýlanyp bir şert söz tapdy. Meni günäkär hökmüne salyň-da, Hawa, boýnuma gyl tanap salyp, biriňem jellat sypatyna girip, ata çykyp iýdiň. Hä, Edledem jellat sypatynda bolup, meniň arkama gyltyzrak urup geçsin diýdi. Nirde gyz-gelin bolsa, olarynyň ortasyndan tartyň. Hä, kim näme üçin, a gyýw muny näme üçin urýaňyz? Patyşa agyr jeza beripdir diýene, bu aýdylan edýä. Näme iş bulsak, şony bitirýä. Şonuň üçin urýas diýip uruň. Ýaňy şoňa gaýtargy beren gyz bolsa akyldardyr diýdi. Şonuň üçin Nowaýyny nije wagt urup geçdiler weli, toba estogpurla, patyşa, aýdylan etdire edip ýören adamyny urduryp ýörşüni gör diýip galýarlar. Ahyr Gülpamyň üstünden bardy. Bir aýal nan ýapyp dur, onuň hamyryny ýasap berip dur, tamdyr ýanynda bir gyz. Aňry ýanynda bir çagarragy gyşygrak bir öý durupdyr. Bulaňam gapdalyndan gurup geçiberdiler wol gyz durubilmän, Ha, biçärä agyr jeza burupdyrlar, näme günäsi barka diýip, gygyrdy oly. Onda Edilet aýtdy, Eý, gyz, bi näme diýsek şony bitirýä. Aýdylany eden üçin aýdan işimizi bitirýä. Şonuň üçin muny urýas diýip uruberdi oly. Şo taýda gyz aýtdy, Dogry edýäňiz. Etmeli işini öz-özünden bileýinçä uruň şony diýdi. Aýdyp etdirjek bolsaň özüň turaýsaň bolmaýamy? Adam borda öz etmeli işini bilmezmi özünden? Oňa jezasy hak bolupdyr diýende, Haý saklan-da saklan, ýene bir söz gatyp munuň akylyny barlaly diýdi. A gyz, bu günäkär biziňki, sen munuň bile işiň bolmasyn, ýöne aňryňyzdaky öýüň tüýnügi gyşygrak gurlan eken-ä diýdi. Tüýnügi gyşygam bolsa içiniň tüssesi dogry çykýandyr, sizem günäkäriňizi taýaklap geçiberiň diýdi. Mundan başga gülpam bolmaz, soltanym çagyrdy alaý diýdi. Ynha munuň akyldar, sakynman biziň sowallarymyza jogap berdi diýdi. Şo taýda yza gaýdyp, soltan üçin Gülpama söz aýdyp, habarçy baranda, Eý, eje diýdi, Gülpam, öz bahamy patyşa maňa söz aýdyp gelen bolsa, öz bahamy özüm kesjek. Goý, patyşa meniň galyňyma on sany owlak getirsin, 20 sany işşek getirsin, 30 sany arslan getirsin, 40 sany böri getirsin, 50 sany aýry getirsin, 60 agta, 70 nogta getirsin, diýip iberdi Oly, Aý, garry wezirler aýtdy, bu patyşalykda bi näme salgytdyr? Muny derrew düzedip iberis diýip durka üstünden Nowaýy Myraly geläýdi. Ony nirä äkitjek, soltanyň ýaňky aljak gyzynyň galyňyny äkidip barýas. Dolaň yzyna diýdi. Ol-a adamzat ýaşyny hasaplapdyr. Munam bir işiňden şatyrdadyp sürläbelsiň onsoň-a diýdi. Biziň hemmämiziň akylymyz niçiksi diýdi-da, diýip aýdypdyr diýip, yzyna dolap, hä, hernä üstünden ýaňky Alyşir Nowaýy ýetişip dolaýdy. Şeýlelikde, birnäçe şertler goýsa-da, hemme şertlerinden ýene üç şert goýýar. Ondan hem üstün bolup, Ahyr ýaňky Alyşir Nowaýynyň kömegi bilen Gülpany Soltansöýün Baýkara özüne mährem edinip, aýal edinip alýar. Emma aýal bolsa-da bular indi dördüsi jem bolup, dört bolup şalyk sürdüler. Gijelerine ertirki etmeli işleri, herne kanunlary Gülpam bir gözden geçirirdi. Gülpam razy bolmasa, hemme kanunlary Gülpamyň razylygyna garaşardylar. Emma şeýlelikde bir gün Nazilin Gülpamyň başy ölüm ýassyga ýetdi. Şu halatda Soltansöýün Baýkara aljyramak peýda bolup, öz soraýan welaýatyndaky ýurtlarynyň hökümdarlaryna habar etdi, Öz welaýatyňdaky bar bolan tebipleri köşge tarap ugradyň. Şo taýda ençeme tebipler jemlenip gelip, Gülpanyň derdine çäre tapmadylar. Iň soňunda soltana tebipler halypalary gelip, Şu ýassykdan galman, belki seniň aýalyň Gülpan ölse gerek diýip habar berenlerinde, soltan agyr oýa, gama batyp, Eý, Myraly, sen bir gam günümde göwün açyjy dost-ýarymsyň. Elguş tallary al, Aw ýaraglary tutaly-da, awa şikara çykaly. Gel bu Gülpamyň keseldigi ýatdan çyksyn diýdi. Şo taýda üçünji wezir Edilede aýtdy, Sen köşkde galgyl diýdi. Biz awa şikara gidenimden soň yzymda aýalym Gülpam öläýse, öldi diýip şum habary ýetiräýseň, Edilet kelläňi alaryn diýdi. Ölenini aýtmagaýsaň, onda köşkdäkiň bile gyraryn, ýeke seni öldürip goýman diýdi. Eger köpräk goýup porsudaýsaň-a ili bilenem zulum ederin diýdi. Patyşaň aýdanyny ýok diýseň, şo pille öldürjek. Hä, bolýa patyşam diýdi. Aýdyşyňyz ýaly ederin diýdi. Elguş tazlary alyp, atlaryny münüp şo taýda Nowaýy bilen Soltansöýün awa şikara çykdylar. Bular öňünden çykan gulan keýiklerini awlap, öz keýpi-sapalaryny çekip, elguşlary kakyp aldy, tazylary ýetip aldy, atlary böküp aldy, ok-ýaýlary bile atyp aldy. Aw gulan keýpiň sapasy bilen Gülpanyň keseldigi ýatdan çykyp, menzil-menzil ýol geçdiler. Ol keýigiň öňünden bol, bir guşy sal, ol tazyny kowdur. Şeýle gyzgalaňly aw bilen menzil-menzil ýol geçdiler. Ahyrynda bir çöpen çopanyň göçüp giden bir çagşan mert hanasynyň üstünde bir çulbanyň üstünde baranlarynda Myraly aýtdy, Eý, dostum soltan, şu taýda bir uran keýiklerimizden şiş kebap edip, aram dynjymyzy alaýmaly ýer eken diýende, dostunyň sözüni ras görüp. şo taýda düşmekçi boldular. Peslere atlary duşaklap goýberip, Sen bir şiş kebap taýýarlagyl, Myraly, diýip, Soltansöýün Baýkara ýadan adam şol çagşan merthananyň kölegesinde gyşaryp uka gitdi. Myralam ojar oduny ýakyp, ojar odunyň ýalny sönenden soň, naýzasynyň ujuna uran keýikleriniň etinden şiş kebap edip, şiş kebap taýýarlap başlady. Şo wagt bir baýryň depesinde bili kendir guşak, egin dolly, başy silkmeli, aýagy çokaýly, eli taýakly bir pyýada çopan sypatly Myralyny görüp taýagy bylýar. Myraly bakdy-da, Hä, şu bir çöl gezip ýören çopandyr, indiki düşjek ýerimi salgalaýyn şundan diýip, şiş-kebaby beýlesine agdaryp, barsa, yzda galan wezir Edilet çopan sypatly bolup bularyň yzyndan depen ekeni. Ýer Edilet nä hyzmat diýdi. Onda Edilet aýtdy, Gülpam wepat etdi diýdi. A, iş bolman ekeni. Eger seniň gelip habar bereniňi biläýsa, şa tohumyň tükelençä gyr. Bar bizden öňde sen bargähe özüň ýazzyny ber diýdi. Men oňa bir söý bilen öz-özüne aýtdyrmasam, onuň wadasy bar, meniň ýanymda Gülpam aýalymyň adyny tutanyň dilini kesendir, keserin diýen. Eger men hem aýtsam, meniňem dilimi keser ol diýdi. Ýöne men oňa öz-özüne aýt diýgin, sen ýeriň pesdi bile köşge tarap ýazzyny ber diýip-de, muny ugradyp, Nowaýy oduň başyna gelse, eýýäm Soltansöýün düýşünde düýş görüp, düýşünde ýaňky Gülpam öldi. Tisginip göz açdy, görse oduň başynda Myraly şiş-kebap bile tümüsgenip oturypdyr. Ha, Myraly, peslikde atlar Otlap ýörüpdir. A, Myraly düýşümde Gülpam öldi-ow. Diýdi weli, be, munuň nädip Gülpam ölenini aýdarkam diýip, oduň başyndan turup, Soltana tarap ýöredi weli, munuň bagtyna bir şemal gelip, ýaňky çakyjyň gülüni tozduryp ýere gaçyrdy. Myraly aýtdy, Hä, şuny mysal etsem, Akylly adam öz-özi aýalynyň ölenini düşüner-le diýip, tozup gaçan güli syňragynyň arasyna gysdyryp barypda, erbet düýş görüp, tirsegine galan Soltansöýün Baýkara kä gözüni açyp, kä gözüni ýumup bir nokada syn edip, Gülpam barada pikirlenip durka, Aly Şirnowaý ýanyna bardy-da, Eý, dostum, Soltan, şu gül şu ornundan solup gaçdy, şuny ýerine oturtsak bolarmyka diýlen manyda Gülpanyň ölenini şu söz bilen beýan edip, dostuna garap bir söz diýdi, Soltansöýün Baýkara-da bir söz diýdi. Eý, serwan açdyň saýasynda soldy güli nätse bolar. Serwan açdyň güli soldy bu güli nätse bolar. Serbiden tabyt ýasap gülden köpen ýetse bolar. Gül bir kibir näzik zatdyr. Gül bir kibir näzik zatdyr, Ýetmese, neýlese bolar? Kim hadan köpen ýasap, Gül suwuny sepse bolar. Aýp etmeginiň şahym menden, Aýp etmeginiň şaýym menden, Derdim artdy demme-demden, Döwranym gitdi jahandan, Paşaýym neýlese bolar? Eý, dostum sen gamlary sen-ä diňjeleýin dost goýsana, Ondan gül öldi diýsene, mundan yza gaýtsa bolar. Ýörip-ýörip ýollar aşdyk, Ýörip-ýörip ýollar aşdyk, Gelip bu menzilde düşdük, Gül ölenni sizden eşdik, Soltanym neýlese bolar. Her iş gelse iş bu senem, Her iş gelse iş bu senem, Geldi kewme bu ýere. Soltan Söýün hem Baýkara mundan yza gaýtmak gerek. Myraly neýleý jany, nädeliş bu dünýäni, Goldan aldyrdyň gülpamy, tur gaýtsaň gaýtsa bolar. Dost ýarym men, gamhorym men aý. Ondan gün öldi diýsene-eý, ondan gün öldi diýsene-eý, mundan yza gaýtsa bolar. Şo taýda, Eý, Myraly, Gülpam öldi diýsene diýdi. Öldi sesini patyşam ikinji gezek sizden eşitdik diýdi. Hä, ol şiş kebabyň taýýar boldumy diýdi. Ol ýanyp gider ýaly diýdi. Getir diýdi. Hä, şiş kebaby öňüne kese goýdy, naýzaly şiş kebaby. Hä, şo taýda meşikdäki meýlerden guý gamlary aýyraly diýende, iki sany käsä Myraly meý salyp, dostunyň goluna bir käsäni berip, Eý, dostum, käsäň bäri tutgul, muny agzy içip tagamyny bilýä, burnam ysyny bilýä, gözem görüp ganýa, gel gulagyňam göwni galmasyn diýip çakyşdyrdy weli, bi zatlar bilen Soltanyň göwni açylmady. Emma Myraly her dürli sözler tapyp Soltanyň göwnüni açmakçy boldy. Gül, Gülpamyň dünýede ýokdugy ýadyna gelip, Soltanyň göwni açylmazdan gaýtyp gözünden gyzgyn ýaş döküp başlady. Soltanyň gözünden gyzgyn ýaş gelýänini bilen Aly Şirnowaýy şu taýda dostunyň göwnüne Eý, dostum, gam iýmegil, ençeme perizatlar bi pandan geçendir diýip dostuna garap ýene bir söz diýdi. Aý, soltanym diňle sözüm, A patyşaýym diňle sözüm, Gelenler geçdi gitdi, Ýugur soran ulug şalar, paşalar öldi gitdi. Äreler bu galar heňňam, Äler äreler bu galar heňňam, Ýalançydyr köne jahan, Jalawandy 100,000 pälwan Rüstem zal öldi. Haý 124 mün pygamber, 124 mün pygamber, Haka hyzmat kyldy ýeňsel, Alyjylygynda gammary sazyny çaldy. Neýledi bilimli alymy, Neýledi ylymly alymy, Öldürdi bu Eflatuny, Neýledi hezret Lukmany, Tebipler öldi. A nije goç ýigitlerim, nije-nije goç ýigitler garyňa gulak bedew atlar, ýer dözmejek perizatlar, ýagşylar geçdi. A Nowaýy pida eýle jany, Nowaýy pida eýle jany, nädeli iş bu dünýäni, goldan aldyrdyň gülpany, perizat öldi. Wah Azadylar öldi gitdi. Paşalar öldi gitdi. Şo taýda weli, Hä-äý, diýdi. Eý, dostum, bu taýda oturanymyzdan bize bir netije ýokdur. Biz indi agyr hasrata batdyk, emma gül dünýede ýok bolsa, biziňem ýaşap oturasymyz işi ýokdur. Näme-de bolsa, nazenin Gülpama ýeteli diýip, bu hasretli dostlar ikisi-de şiş-kebap, meý-käse, ýarag-esbap, hemmesi galdy, at münüp, Ikisi-de üzeňňi çakyşdyryp bargähe geldiler. Bargähe geldiler, emma soltanyň aýaly wesýet edip wepat eden ekeni. Haçan soltan beýwandan ýa halk içinden gelende hyzmatkärlerine ynanman, men ony öňünden çykyp garşy alardym. Bu gün öňümden Gülpam çykmaz-la diýse, göwni menden galar. Onuň üçin göwni menden galmaz ýalak aňyrdan gelende meniň ölenligimi biler ýaly baryň gara geýnip gan ýyglap duruň hem-de meniň meýdimi eltip köşgüň orta arasynda ýatyryp goýuň diýen ekeni. Ölenligini bilip gelse-de öňki çykýan ýerinden öňünden gülpat çykaýjak ýaly bolup dur. Beýleki hyzmatkärler çykyp at jylawyny tutdular. Emma Soltansöýün işige nazar salsa, köşk işigine nazar salsa, bar adam gara geýnip gan ýyglap durupdyr. Yzynda Alyşir Nowaýy şo taýda yzynda Myralyny tirkäp, ýaňky ýoldan özüne goýlan köşk işigine dogrulanan bir ýol goýlup, iki gapdaly märeke şo ýoldan ýöräp köşgüň içine böküp girdi weli nazenin Gülpam göýä diri adam dek derläp ýatypdyr. Ylgap baryp Gülpamyň üstüne özüni oklady weli jan jesetden çykypdyr. Emma nazenin Gülpam göýä diri adam dek köşk içine ýalkym berip ýatypdyr. Şo taýda Gülpamyň kellesini dyzynyň üstüne goýdy-da, Eý, Gülpam, seni alan ajal gözüme bir görünsedi, leşger tartyp bir sowaş etsemdim diýip, şu taýda Soltansöýün Baýkara pelekden pyrak diýip bir söz diýdi. Çarhy betbähriň elinden eýlerem men dady heý. Aw, bu pelekniň hasretinden eýlerem men dadaw, Çünki kyldyň bizni gamgyn kimni kimni şadaw. Niçe ýylky ýaşnalygy boldy bizden ýady heý, Jennetiň burçundaky tugumy ýykdyň bady, Diýmedimmi men saňa ýowaz meniň jellady heý. Pyrkat eýýäminde daýym hiç kim sela burmasyn. Pyrkat eýýäminde daýym hiç kim sela burmasyn. Bu pelekniň hadredini hiç kim menden sormasyn. Aý merdeger tohum ekensoň, merdeger tohum ekensoň bimahal hazan urmasyn. Tiz göteriň jesediň çaksyn ki gözem görmesin. Tabydyň tygdan ýasaň ýetdirginiň harrady. Ýar haw, aý nädeýin kahwa peleň adlaňa saldy janyma. Nädeýin kahwa peleň adlaňa saldy janyma. Ýarsyn men neýläýin indi tagty täji malyma. Käşgä görsem leşger tartyp. Eger görsem leşger tartyp uruş ederdim ajalny. Bimahal aldyň golumdan nazaly gülpamymy, Köpenin tizden biçin ýetgininiň haýýady. Geldi indi daşda geldi bu medarasy, Gara gumga galmadyr bu ynsanyň geresi. Baý pakyra deň dural bolmaz ajalynyň parasy, Öňi düzgün, soňy bozgun, ahyry biwady. A gelse ajal mäsili, ajal meýil içmek bilen, Bir duranyňa çäre ýokdur ýük taýlap göçmek bilen. Ogul-gyzy, dosty-ýardan saýlanyp seçmek bilen, Bu ajalyňa çäre ýokdur günde 100,000 dady. Hapasy deý göwsüňe daş urmadyň Soltansöýün. Hapasy deý göwsüňe daş urmadyň Soltansöýün. Akdyryp gözden ýaşyňny ýörmediň Soltansöýün. Aý ýar bilen bir kabra neçin girmediň Soltansöýün. Gülki teslim kyldy jan jan bermediň Soltansöýün. Ta kyýamet barynça galardy senden ady heý. Ajalyňa öňi düzgün, soňy bozgun, ahyry bimady. Köpenem tizden biçiň, ýetgiriň haýýada heý diýdi. Derrew biçüwçi ussalar gelip munuň köpenini biçdiler. Tabydyny tizden ýasaň, ýetiriň harrada heý diýdi. Agaçly ussalar derhal tabyt jemläp, özi hem dört adamlyk Hyrat çetinde gabyr gazdyrtdy. Kim şu Gülpam aýalymyň yzyndan şu dördümiziň haýsy-da birimiz ölsek, onda şunuň gapdalyna goýmalydyr diýdi. Eltip Nazalyň Gülpamy uly matam tutup, eltip özüne taýýarlanan gubura depin etdiler. Şo taýda Gülpamyň guburynyň üstüne özüni oklady. Soltansöýün, Eý, ýer diýdi. Beýle akyldar Nazelin Gülpamy özüňe döndermegiňi niçik rowa gördüň diýip üstüne özüni oklanda bir goltugynda Edilet bir goltugynda Myraly köşge alyp gaýtdylar Soltansöýün Baýkarany. Şo taýda Soltansöýün Gülpamyň oturýan otagyna urup girdi görse onuň ýeri gubaryp durupdyr. Ä, Gülpamy hemişelik jaýyna ýaňy tabşyryp gaýdan ekenik, diýip, Gülpamyň oturýan otagynda durup, Gülpamy ýat edip, ýene ştaýda Soltansöýün bir söz diýdi. Ýitirdim gaýnymdan Ýitirdim gaýnymdan Ol söwer ýarym Ala güldi gülpamdan aýryldym. Ýarymy aldyraýyn. Ýarymy aldyryp galdym men dünýede Köňül bergeni diňe haýramdan aýryldym. A billerim inçedir, dillerim inçedir, Ýüzlerim şemşat, men neneň çeker men dat bilen diýdim. A gara gölli galamaý, gara gölli galamaý, Gaşly perizat, ala gözli hoş güftardan aýryldy. Ýar-haw, ýadyma gelipdir gezen ýerlerim, Sabr eýlesem pelek bermez-eý, kanawrym. Gara gönli galamyň, gara gönli galamyň, Gaşyny aýrym, ala gözli akyldardan aýryldym. Aý, zagperanyň eýreňi maýy sargany solupdyr. Zagperan deýreňimi sargany solupdyr. Günde ýüzümi dirilip men günde ýüzümiň ölüp men. Taýymdan aýrylyp ýalňyz galyp men Taýymdan azaşyp ýalňyz galyp men Ala gözli hoş güftardan aýryldym. Menä şu gün heý nalym, menä şu gün heý nalym, Ýardan aýryldym, menä şu gün heý nalym, Ýardan aýryldym, Ala gözli bolmaý, Ýardan aýryldym. Şo taýda Soltansöýün hasretli sözlerini aýdyp, patyşalyk bilen hem gaýdyp bunuň özüniň höwesi bolmady. Emma rowaýatda aýdypdyrlar patyşalygy-da Aly Şirnowaýy ýöritdi birnäçe wagtlar. Emma Gülpandan galyp, ondan soň Gülpamyň guburynyň üstüne ulug binalar saldyrdyp, köplenç wagtyny şo Gülpam guburynyň üstüne salnan binalaryň içinde, gümmezler içinde ömrüni ötgürdi diýýär. Uzak galmazdan Soltansöýün Baýkara-da wepat etdi. Munuň jesedini ýuwup-ardyp, ençeme ýaralylary bilen jemlenişip, munuň ugruna matam gurup, muny hem Gülpama golaý eltip, depin etdiler. Emma Aly Şirnowaýy muňa-da nobat geldi. Wepat nobaty gelende, barça welaýat ählisi däl, munuň patyşalygy, hem şahyrlygy, hem beýik akyldarlygy muň her ýeriň her taraplaryna ýaýrany üçin munuň agyr hasta halyny eşden adam muny görmek hem hal-ýagdaýyny bilmek üçin ýeriň her taraplaryndan geldiler. Emma ahyrynda jem bolan tebipleriň içinde bir güýçli tebip mundan gan almakçy bolanda Aly Şirnowaýy özüne gan almagy gadagan etdi. Hem-de özüne indi her bir emiň emiň edilmezligini diledi goýdy. Çünki maňa em etseňiz bolmaz, men indi bir ýola düşen adam, indiden beýlä meniň wesýetimi diňläň diýip, şol gije daň atgynça. Alyşir Nowaýy özüniň ýaranlaryna gürrüň berip çykdy. Emma ertesi Alyşir Nowaýy hem jan teslim etdi. Muny jaýlamak üçin ýeriň her damarlaryndan şalar, begler, alymlar, şahyrlar jem bolup üýşdüler. Rowaýatda aýdypdyrlar, Hyrat şäheriniň bütin birnäçe kilometr töweregi bilen halkdan doldy, ýöräre adam bolmady. Ýöräre adamdan ýana ýer ýok, ýol ýok. Onuň üçin ulug begler muny meýdi bilen hoşlaşmak üçin gelende, adamlaryň el üstünde uzyn-uzyn tagtalar goýlup, şo tagtalar üstünde aýlanyp ýören jarçylar bolupdyr. Her haýsyna biri-birinden nähili Nowaýyny jaýlamak barada gürrüň eden jarçylar bolupdyr. Hemme adam Nowaýynyň meýitli tabydyndan tutmana arzuw edipdir. Şu şalaryň buýrugy bilen Myralynyň meýitli tabydy adamlar el üstünde aýlanyp gezipdir. Soňra bolsa öwülýä baraýynça bularyny jaýlamaly ýerine baraýynça-da halaýyklar adamlar jemg bolup şunuň tabydyndan tutmak maksat edinip durarlar. Onuň üçin jarçylar Jarçylardan öwülýä tarap meýitli tabydy ugradyň diýende, şoňa tarap öwrülip, adamlaryň el üstünden ýüzüp, Myralynyň baş ujy Soltansöýün Baýkaranyň guburyna tarap dogrulandy diýýär. Şo taýda adamlar gözünden pese düşüp, özüne taýýarlanan jaýa Aly Şir Nowaýyny hem depin etdiler. Emma biraz wagt geçenden soň munuň yzynda galan Edlet Dördünji wezir, üçünji wezir Edlet galyp, birnije wagt şalygy sürüp, bir dem ahyr wagty kazasy ýetip, bularynyň ýollaryny tutup, bir-de dünýeden geçdi, emma bir dördünji dostlarynam eltip, öz ýanlaryna golaý eltip depin etdiler. Ynha, bu akyldarlar öz zamanlarynda halk bähbitleri üçin işler akdyryp, dünýeden geçipdirler. Magşugym men jemalyň ýetdiň iň wysala. Aý-aý-aý, bagyňda gül açylgan ýaryň iberen Ol bagdan içinde ogşarlygym mydany, Dalyň suwy şypany, meniň dek hatlahany. Näme bolmaý özeliňden, Bergin maňa pyýala, Aý janym maňa pyýaly. Üstümiň dumany gitmez, haýpy gelmez Eý, Watan meýdanyna salyndan, Eý, balim geler talyp, Tüp, tüp, tüp. Ýarym gitse ay weý, ay weý, ay weý, ay weý. Her vakiyim her yerler Gayratan şey ay bülbül ay ay. Başa düşten ölümler, başa düşten ölümler, haypi gelmez kahre yamanlar. O dağların, şu dağların, haypi gelmez bu dağ. O, o dağların, şu dağların, haypi